Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadarly dinleýijiler. Şun 2014-nji ýylyň 25-nji dekabry hepdäniň penşenbe güni Pragadaky studiýada siz bilen men Sehra. Şun kawarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Birleşen Ştatlar Siriýada helakçylyga uçuran Ýerdaniýaly uruş uçary Islam Döwleti atly toporyň söwüşçileri tarapyndan urulyp aşağı gaçyrylmady diýär. On the Jordanian pilot, the Secretary General noted with concern the news. Owensanyň kanun çykarjylary Demirgadyk Owensanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramadlaşmagynyň sebäplerini soramak üçin Owan resmilerini meclise çağırdy. عملات متعدد طالبان افزایش یافت. پیشنهاداتی که اعضای سنا داشته باشند Türkmen Owan serhedinde Taliban söwüşçileriniň güýçlenýän barada maglumatlar artýan mahaly Belarus öz harby önümlerini Türkmenistana hödürledi. Беларусь предлагала Туркменистану беспилотный авиационный инструмент. Gepleşimizde şu meseleler barada taýýarlan maglumatymyzy eşdirip, Türkmenistanda 25-nji noýabr wakalary bilen baglanşykly tutsa edilen adamlaryň ukwaly boýunça hukuk goraýjy toporlaryň taýlasy bilen alınıp barlayan işler barada Amerikan siýasy geňeşçisi bilen geçiren söhbetdeşligimizi. Well, first I'd like to say that in this case also the lack of information Ve beýleki maglumatlar dikkatyňizde hödürlärs. Habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışyalım. Birleşen Ştatlar Siriýada helakçylyga uçuran Ýerdaniýaly uruş uçary Islam Döwleti atly toporyň söwüşçileri tarapyndan urulyp aşağı gaçyrylmady diýär. F-16 kysymly uruş uçary 24-nji dekabrda Iragyň Demirgadyk günnordunaky Rakka şäheriniň golaýyna ýitirim bolupdy. Rakka şäheri Islam Döwleti atly toporyň gödekçiligi astynadyr. Islam Döwleti atly toporyň söwüşçileri agdalýan topora tarapdary web sahypada pilotyň bir näçe suratyny çap etdiler we olar pilotyň adyny 26 ýaşyndaky Muad Safi Yusuf al Kasisbeh diýip ma'lum etdiler. Şeýlede söwüşçiler uçary raketa bilen urup aşağı gaçyrandyklaryny bellediler. Emma Birleşen Ştatlaryň harbasy deliller bu wakanyň dogry dälligini görkezýär diýdi. Şol bir wagtyň özünde uçar helakçylygyna nämäniň sebäp bolany barada maglumat berilmeýär. Sentýabr aýynda Islam Döwleti atly toporyň söwüşçilerine garşy howa darbalary başlanybery bu uçar Birleşen Ştatlaryň liderligindäki koalisiýanyň Siriýada ýitirim bolan ilkinji uruş uçarydyr. Ukraina hökümet güýçleri bilen ortpara separatistleriň arasynda okatyşygy durnukly betetmäge gönükdirilen gepleşikler 5 saatdan gowrak wagt dowam eden soň tamamlandy. Gepleşikleriň netijesinde bu urda öňe gidişiklikleriň bolanyny barada hiç ile alamat gödeýilmeýär we gepleşikleriň nowatdaky tapgyrynyň haçan geçiriljekdi barada hem maglumat berilmeýär. Minskde geçirilen gepleşiklere Ukrainanyň, Russiýanyň ortpara separatistleriň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleri gatnaşdylar. Aprel aýyndan bäri günler Ukrainada bolan çakmyşyklarda 4700-den gowrak adam helak boldy. Birleşen Milletler Guramasy Ukraina hökümet güýçleri bilen ortpara separatistleriň arasynda okatyşygy betetmek barada 5-nji sentýabrda ulalaşygy gol goýulany bäri Sewitde 1300-den gowrak adamyň öldürilendigini habar berýär. Gongkongyň polisiýasy 12 protestçini tutsak etdi. Bu waka demokratiýa tarapdar demonstrantlar mundan 2 ay ozal eýilen soňra polisiýa tarapyndan dargadylan Sewitde protestleri geçirmäge dolanan mahal bolup geçdi. Polisiýanyň 25-nji dekabrda ýaýradan beýanatynda Gongkong kiçi etrapçasyndaki protestleri dargatmak üçin burçly suwuklygyň we taýagyň ulanyndan da ma'lum edilýär. Maglumata görä polisiýa demonstrantlary polisiýa ofitserine hüjüm etmekde we öz şahsiýetini anyklayan resminamany görkezmek dogrusunda şowsuz bolmakda aýyplap tutsak edipdir. Şeýlede polisiýanyň beýanatyny 2 polisiýa ofitseriniň ýaralananyny da bellenýär. Protestçiler raýatlary kandidatlaryň açyk sanawyndan öz liderlerini saýlamagy ruhsat berilmegini talap edýärler. İranyň armiýasy ýurdun gün ortasynda giň gerimli harby türgenleşikler geçirýär. Bu barada İranyň medeniýeti habar berýär. İranyň armiýasynyň Guriýer güýçleriniň ýolbaşçysy general Ahmet Reza Pardustan 25-nji dekabrda ýurdun döwlet telewizionyna beren maglumatynda bu harby türgenleşiklerde İranyň eskerleriniň ýetişip gelýän ýaş nesli bilen harby tejribeleri paýlaşmagy maksat edinýär diýdi. Muhammed Rasulullah ýagny Muhammed Allah'nyň Resulü atly 7 günlük harby türgenleşikler armiýany deňiz güýçlerini, howa güýçlerini öz içine alýar. Bu harby türgenleşikler strategik taýdan ähmiýetli Ormuz boğazynyň golaýyna geçirilýär. İranyň harby resmileriniň berýän maglumatyna görä bu harby türgenleşikleri ýurdun Islam Rewolýusiýa Gwardiýasy korpusynyň we Basij ýarym harby ýaraglarynyň deňiz güýçleri hem gatnaşar.
Pakistanda gadagyn edilen ekstremist toporun ýolbaşçysy ýene 2 hepde tutsaglykda saklanar. Adam öldürmek işi bilen baglanyşykly tutsaglykda saklanýan Malik Ishaq 25-nji dekabrda türmeden boşadylmagyny araşdyrýady. Pakistanyň polisiýasy Lashkeri Jangvi toporunyň ýolbaşçysy Ishaq tutsag edilendigini we Multan şäherine saklanýandygyny habar berdi. Ishaq Islamabad terrorçylyga garşy göreş çärelerini güýçlendiren mahal tutsag edildi. Pakistanda terrorçylyga garşy göreş çäreleri ýurdun Peşawar şäherine karwalary değişilmekde we edilen hüjümden soň güýçlendi. 157 adamyň ölümine sebäp bolan şol hüjümyň netijesinde Pakistan terrorizm bilen ilteşikli jinayatlere girdilen ölüm jezasynyň moratoriýasyny ýagny ýerine ýetirilmesidigini aýyrdy. Hormatly dinleýijiler, saatlar kesmeden soň gepleşigimiz dowam etdirýäs. Ýang habarlardan belläp geçişmede ýaly Birleşen Ştatlar Siriýada helakçylyga uçuran Iordaniýaly uruş uçary Islam döwleti atly toporuň söwüşçüler tarapyndan urulyp aşağı gaçyrylmady diýer. Bu barada kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan giňişdäk maglumatyny dinläliň. Birleşen Ştatlaryň harbylary Iordaniýanyň Siriýada ýykylan söwüş uçarynyň Islam döwleti toporunyň jeňçiler tarapyndan urulmagyny aýdýarlar. Iordaniýanyň F-16 uçary 24-nji dekabrda Demirgazyk Günnäwar şäher Rakkanyň ekstremist toporun meskeninin goloyuna gitti. İslam Devlet toporunyň wagyny diýen websayt bu uçaryň sürüjüsi diýip tanadylan 26 ýaşly Muad Safi Yusuf Al-Kesesbeýiň bir näçe suratyny çap etdi. İslam Devlet toporunyň jeňçileri özleriniň bu uçary gazgynlyk gözleýän raketa bilen urup ýykanlyklaryny aýtdylar. Iordaniýanyň ýaragly güýçleri we Birleşen Ştatlaryň merkez komandowynyňy ekstremist toporuň ýykylan uçaryň sürüjüsini ýesir alanlygyny tasdik etdi. Emma Amerikan harbylary suwutnamalar uçaryň urulyp ýykylmagyny açyk görkezýärdi. Şeýle dolar İslam döwlet toporunyň uçar wetbagçylygyny öz maksatlar üçin ulanjak bolmaklary bilen alalaşyp bilmejeklerini aýtdylar. Emma olar uçaryň näme sebäpden ýykylanlygyny gören aýtmadylar. Iordaniýanyň goşuny Iordaniýa pilotyň howpsuzlygy we jany üçin İslam döwlet toporuny we onuň gollugçylaryny jogapkar hasaplardy. Şu aralykda Kasesbeýiň kakasy Iordan gaziýetleriniň üstü bilen İslam döwlet toporuny ýüzlenme çap etdi. Allah siziň ýüregiňizde rahim salsyn we siz meniň oglumy azad ediň diýip olaýtdy. Birleşen Milletler Rumasynyň baş sekretary Ban Ki-moon Iordan pilotyny halkara insan perwerçilik kanunlary esasyna çemeleşilmegine çagyrdy. Bu Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyna koalisiýanyň Siriýanyň territoriýasynda sentýabr aýyny İslam döwlet toporunyň nişanalaryna garşy zarur başlary bäri ýitiren ilkinji uçardyr. Iordaniýanyň harby howa güýçleri Birleşen Ştatlar, Birleşen Arab Emirlikleri, Saudy Arabistan we Bahreyn soňky 3 aýda bir ýurtda ýüzlerçe howa zarbasyny urdy. İslam döwlet toporunyň söwüşçüleri odal Iragyň we Siriýanyň hökümetleriniň uçarlaryny urup ýykypdylar. Goňşurakda paýtagyt Bagdadyň goloýuna urjanyň geçen bombaçy hökümetçi Sünni milisiýasynyň wekilleriniň arasynda özüni partlatyp ağzyndan 24 adam öldürdi. 24-nji dekabrda bolan partlamada Sünni milisiýasynyň söwüşçüleri bilen bir hatarda Irak esgerleri hem öldü. Onlar adam bolsa yaradar boldy. Bu partlama milisiýa agzalarynyň aýlyklaryny almak üçin Madain şäherine harby wada gelen wagty boldy. Olarlar şunun ýaly hüjümler İslam döwlet topor tarapyndan gurnulan hem bolsa bu hüjümüň jogapkärçiligini badabat öz synalan tapylmady. Kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, 2014-nji ýylyň soňuna gawatlap Azatlyk radiosu Islam döwletine inni näme garaşýar atly ýörite makalany we Islam döwleti wagt pursatlary atly ýörite infografiga azathabar.com web sahypasynda çap etdi. Infografiga synedip makalany okumak isleseňiz size azathabar.com web sahypamyzda garaşýar. Web sahypamyzda türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzda Türkmenowan serhediniň goloýuna bolup geçýän wakalary değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs.
Owansanyň Milli Mejlisiniň ýokary öýi Demirgazyk Owansanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşmagynyň sebäbini soramak üçin Owan resmilerini we harby serkerdeleri mejlise çağırdy. Bu mesele bilen baglanşykly Demirgazyk Owansanda ýerleşýän vilayet häkimleri hem Owan paýtagty Kabula çağıryldy. Owansanyň içeri işler ministriniň ornwasary Ikrameddin Ýawar Demirgazykda howpsuzlygyň hakykatdan hem kadaly däldigini boyun aldy. Bu wakalar barada Azatlyk radiosynyň Kabula habarçysy Şamerdan Radynyň berjek maglumatyny dinläliň. Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary öýi Awgan howpsuzlyk goruju güýçleriniň ýolbaşçylaryny mejlise çağırdy. Demirgazyk Awganistanda hem howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşýandygyna senatorlar hawatyrlanma bildirdi. Awganistanyň senatynyň başlygynyň ornwasary Muhammed Alam İzzetdiýaryň aýtmagyna görä, soňky günlerde Talibanlar öz terroristlik hüjumyny artdyrdy. Demirgazyk Awganistanda hem talib söwüşçileri güýçlendi. Talib jeňçileriniň öňüni almak üçin çäre görmek boýunça alada etmegini biz Awgan güýçlerinden soraýarys. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlygyň ýaramazlaşýandygynyň senatorlar aladalanýar diýip İzzetdiýar aýdýar. عملات متعدد طالبان افزایش یافت. پیشنهاداتی که اعضای سنا داشته باشند Demirgazyk Awganistanda daşa ýurtly jeňçileriniň merkez tutandygyny ýerli resmiler aýdýar. Demirgazyk Awganistanyň etraplarynyň aglabasynyň obalarynda talib ýaralarynyň diýeni bolýar. Demirgazyk Awganistanda Awgan güýçleriniň ýoluň howpsuzlygyna üpçün edip bilmeýändigini Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň howpsuzlyk meselesi boýunça komitetiniň başlygy Hanym Bibi Haji aýtdy. Talib jeňçileri ýollagçylary maşynadan düşürýär. Soragy sawalsyz olary beguna öldürýär. Ýoluň howpsuzlygyny goramak Awgan güýçlerine başartman gelýär diýip senator nägelelik bildirdi. ولایات شمالی کشور امنیت شهرهای مواصلاتی خراب گردیده. طالبان مردم را به شهادت می‌رسانند. Awganistanyň täze bütegi hökümetiniň gurnalyny 3 aý töweregi boldy. Emma bu hökümet henizem öz kabinetiniň agzalaryny belli edip bilmän gelýär. Şo sebäpden hem ýurtda ýagdaýyň dartgyllaşýandygyny synçylar aýdýar. Senator Sadyk Nuriýanyň aýdysynça milli bütegi hökümeti gurnaýjy ýolbaşçylaryň arasynda agzalalyk bar. Şo sebäpden hem kabinetini iglan edip bilmän gelýär. Ýurtda dowam edýän durnuksuzlyk halkyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirdi. Awganistanda ýagdaý gün saýyn yaramazlaşýar diýip senator aýdýar. این ناامنی ها و طول کشیدن معرفی کابینه است اختلافات شدید وجود دارد. Awganistanyň içeri işler ministrleriniň idara işleri boýunça ornwasary Ikrameddin Ýawar senatorlaryň soraklaryna jogap berdi. Awgan güýçleriniň arasynda iş birliginiň ýokdugyny ol boyun aldy. Hani hamahangi gufta canıma baramad. Şuma bavar kurin ya hamahangi mutlaq tabanı vücud nadara. Oňa görä Demirgazyk Awganistan öň asuda hesaplanýardy. Ýöne häzir iň hoply ýere urildi. Döwlet adamlary, deputatlar we senatorlar gara ýol arkaly Demirgazyk Awganistana sapar edip bilmeýär. Demirgazyk Awganistanyň dürli regionuna resmiýetiň gorkusuz baryp biljegi şübheli diýip Awganistanyň içeri işler ministrleriniň idara işleri boýunça ornwasary Ikrameddin Ýawar belläp geçdi. Sapat şumal aramtarin budur. Burin sapat şumal ki rapta metale. Deň agar kasmere merbani kurin. Demirgazyk Awganistanyň 4 vilayatynyň häkimleri hem howpsuzlyk meselesi bilen bagly Kabula çağıryldy. Demirgazyk Awganistanyň türkmenleriň gowçun bolup ýaşaýan obalaryna da talib jeňçileriniň aralaşandygyny ýerli ilat aýdýar. Ýene bir hepdeden Birleşen Halkara güýçleri howpsuzlyk jogapkärçiligini Awgan güýçlerine tapşyrýar. Şondan soňra Awganistanda howpsuzlygyň hasam yaramazlaşmagy ahmal diýip bilermenler teşwis bildirýär. Şaýmerdan Olim Rady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleyijiler, Türkmen-Owan serhediniň golaýynda Taliban söwüşçileriniň güýçlenýänligi barada maglumatlar artýan mahaly ýakyn günlerde Belarusyň Döwlet Harby Senat Komitetiniň resmi topary Aşgabatda sapar edip, Türkmenistanyň we Belarusyň arasynda harby tehnika hyzmatdaşlyk meselesini maslahat etdi. Resmi maglumatlara görä gepleşikleriň çäğine Belarus öz harby önümlerini hem hödürledi. Häzirki wagtda Türkmenistan Owanstan bilen serhediniň goragyny ünsü artdyrýarka. Belarus serhed gödäwçiligi üçin Türkmenistany näme hödürläp bilýär. Azatlyk radiosu Minskde ýerleşen harby bilermen Aleksandr Alesin bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligi kärdeşim gödel geçirdi.
Türkmenistan Owganistan bilen serkedinin goragyna ünsü artdyrýar ka Belarus serket gözegçiligi üçin Türkmenistana näme hödürläp bilýär? Беларусь предлагала Туркменистану беспилотные авиационные устройства. Belarusyň Türkmenistana pilotsuz uçurlary hödürleýändigi barada gurrun edipdik. Häzirki wagtda Belarusyň serket goşunlarynda döwlet serkediniň gözegçilik we tin etmek üçin pilotsuz gurallar giň derejede ulanylýar. Bu diňe bir pilotsuz uçurlar däl. Belarus häzir pilotsuz dirijabil gurallaryny hem öndürýär. Bu gurallar radiolokatorlary we ýylylykly insanlary anyklamaga mümkinçilik berýän optik kameralary howa galdyrmagy we ören uly giňişlikleri kontrol etmäge mümkinçilik berýär. Möhüm ýeri olar ören maýda detallary hem anyklamaga ukyply. Bu Türkmenistan üçin ören aktual diýip pikir edýärin. Bizde pilotsuz uçan gurallaryň kömegi bilen hatda tokoyda kömelik çöpläp adaşan adamlar ýa-da ýiten çağılar hem gözlenýär. Şeýle gurallar diňe bir toporlaryň dälde aýry başga adamlaryň da edýän hereketlerini izerlemaga mümkinçilik berýär. Çölde, tokoylarda we düzlüklerde uçan aparatlar has netijeli. Особенно эффективны эти летательные аппараты. Aleksandr, agdan aparatlaryňyz Belarusyň döredin önümimi? Это белорусское ноу-хау производства, они разрабатывают. Bu Belarusyň oýlap döredin önümi. Olar Ilymlar Akademiýasynyň esasynda döredilýär. Avi remont zawodlarynda gurulýar. Belarusda şeýle önümleri öndürýän azyndan 5 kärhana bar. Olar hatda pilotsuz dik uçurlary hem öndürip satýar. Olar Belarusyň öz goşunynyň düzüminde de ulanylýar. Daşary ýurtlarda giň derejede satylýar. Meselem Belarusda GDA-nyň giňişliginde iň gowy pilotsuz dik uçurlary öndürýän kärhanalar bar. Olar howada saklanyp derýalaryň akymlaryny we dağ jürgülerini girip näme bolup geçýändigini jikme-jik anyklap bilýär. Şeýle gurallar asany adamlar bilen uly serhede gözegçilik etmäge we serhedin gözegçiliginiň hilini çürt kesik güýçlendirip, serhet bozucularyň girmeginden goramaga mümkinçilik berýär. Bu zatlardan başga da Belarusda adamlaryň edýän hereketlerini izerlemaga mümkinçilik berýän radiolokatorlar öndürilýär. Uzakdan işledilen robotlar hem bar. Olar diňe bir gözegçilik we anaklama üçin ulanylman zarwa urmagy da ukyply. Olar görküzilen nysany oku tutup bilýär. Bu gural häzir Belarusda tinigden geçýär. Belarus hemme ýerde ýürýän awto uloglary hem öndürýär. Olar esasan serhet goşunlary üçin satyn alynýar. Meniň pikirimçe Belarusyň agdaran önümleri Türkmenistan üçin peýdaly bolup bilerdi. Многое могло бы пригодиться и для Туркмении. Aleksandr, sizde Belarus bilen Türkmenistanyň harby техники hyzmatdaşlygynyň häzirki möçberini görkezýän sanlar barmy? Я знаю, что Беларусь широко участвовала в модернизации. Men Belarusyň Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby zenit raketa kompleksleriniň täzelenmegine giňden gatnaşandygyny bilýärin. Bu işi Belarus Orsiýet harby gorunç kampaniýasy amala asyrdy. Bu ilkinji nowatda S-125 kysymly zenit raketa kompleksine degişli. Türkmenistanyň harby paradynda bu tehnikanyň nusxalary görkezildi. Belarusyň Türkmenistan üçin radiolokatorlary we radioelektron görüş seristelerini täzelemek işlerini hem geçirendigini bilýärin. Bu işleriň möçberi barada aýdylanda bu döwlet syry hasaplanýar. Emma onuň $10 milyon dollardan başlap $100 milyon çeline ýetýändigini çak etmek mümkin. Я думаю, что это от десятков до сотен миллионов долларов. Kardeşim Gödeliň Minsk'te ýerleşen harby bilermen Aleksandr Alesin bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele dogrusunda ýa-da Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçýän ýagdaýlar barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda prezident Saparmurat Niýazowyň janyna qasd etmek synanşygy diýilýände aýplanyp, dekabr aýynda uzak möhletli türmä basylan adamlaryň köpüsiniň ykbaly şuňky güneçenli näbelligine galýar. Azatlyk radiosu bu adamlaryň ykbaly boýunça hukuk goraýjy toporlaryň tagallasy bilen alınıp barylan tagallalaryň çäginde Birleşen Ştatlaryň Kongresindäki Helsinki komissiýasynyň syýasy geňeşçisi Janis Helvig bilen söhbetdeş boldy. Kardeşim Ýowşan Norwanyň geçiren söhbetdeşligi.
Birleşen Ştatlaryň Helsinki Komissiýasy hökmünde siz Türkmenistany 2002-nji ýylyň noýabrynda prezident Sapar Murat Niýazowyň janyna kast etmek synanşygy diýilýän bilen bagly tutsak edilen adamlaryň akwaly bilen hem gyzıklanyp gelýärsiňiz. Bilişimiz ýaly ol adamlaryň köpüsi şol ýylyň dekabryna tutsak edilip türkmen türmelerine batyryldy. Şondan bäri olaryň köpüsiniň soňky akwaly belli bolmany alýar. Türkmen häkimetleriniň bu adamlaryň akwaly baradaky esas soraga jogap bermek üçin alınıp barlayan kampaniýanyň soňky täzelikleri barada näme aýdyp bolar? Well, first I'd like to say that in this case also the lack of information. Mening ilki aýtmak isleýän zadym bu iş babatda informasiýa we informasiýa azatlygynyň ýoklugy bilen bagly. Şol wagt 2002-nji ýylyň dekabr aýynda gürrüň edilýän adamlaryň tutsak edilen wagty hem hakykatda nämeleriň bolýanlygy barada hiç hili informasiýa alyp bolmandygy meniň ýadymda. Bu şu günkü güneçenli hem köplençi ýagdaýda şeýleligine galýar. Sebäbi bu iş boýunça jurnalistleriň taýýarlanan maglumatlary ýa-da tutsak etmelerdir sud prosesleriniň amala aşyrylşy barada jemgyýetçilik ýazgysy bolmady diýen ýaly. Onsoň bu şol ýagdaýyň şu günem dowam edýänligini görkezýär. Soňky täzelikler näme diýen sorag barada aýdylanda biziň komissiýamyzyň başlygy senator Benjamin Carden'ın Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň golaýda Şweýçariýada daşary işler ministrleri derejesinde geçirilen duşlukdan soň çap eden press releaseini görüp bilersiňiz. Ol häzir Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky şindiki ilçisi ministrleriň duşugunda çykyp gürleýän wagtynda biziň bu wezipede öň işleýän türkmen ministri Batyr Berdiýewiň ykbaly barada hiç bir zat bilmezligimiz juda gaýgyly diýdi. Ýagny bu işte henizem aýdynlyk, açyklyk we informasiýa ýok we bu bir insanperwerçilik meselesi hem bolup durýar. Sebäbi maşgalalaryň öz ezizleriniň nirededigini bilmegi gerek. The families deserve to know where their loved ones are. Siz ýokary derejeli türkmen resmiýetleri bilen duşup şu meseleni gozgamak mümkinçiligine eýe bolan bolmaly. Haçan siz şu adamlaryň akwaly baradaky meseleni gozgaňyzda olardan nähil jogap alyp bildiňiz? Well, we haven't really had a chance to raise it, and I'm speaking for our Congressional Helsinki Commission. Biz hakykatda golaýda bu hili mümkinçilige eýe bolmadyk. Men özümiziň Kongresdäki Helsinki komissiýamyz ýagny agzan daşary işler ministrleri derejesindäki duşugum barada aýdýaryn. Ol ýerde ýokary derejeli türkmen resmiýeti bolmady. Diňe Türkmenistanyň Wienadaky Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi boldy. Ozal haçanda Kongres agzalary bu meseleni galdyranlarynda şol sanda daşary işler ministri Meredowdan biz hakykatda anyk bir jogap alyp bilmedik. Diňe ol adamlar okey ýa-da olar türmede terrorçy we olar barada gürrüň edilmeli däl diýen ýaly jogaplar aldyk. Men biziň kongres agzalarymyzyň bu mesele barada köp ýyl bäri hakykatda 2003-nji ýyldan bäri prezidenti we daşary işler ministri Meredowa hat ýazýandyklaryny aýdyp biljek. Mende daşary işler ministri Meredowyň 2006-njy ýa-da 2005-nji ýylda ýazan bir haty hem bar. Onda biziň Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna da şol türmedäki adamlaryň ýanyna da sapar edip biljegimiz aýdylýar. Men ol ahyry bir gün bu wadasynda tapylar diýip umyt edýärin. And I hope that at some point that he will make good on that promise. Bize ma'lum bolşuna göre hökümetden aýry gurumalaryň bir topary bu tutsaglaryň akwaly barada bir kampaniýa alyp barýar. Helsinki komissiýasynyň bu meseledäki innik adamy näme bolar? Well, we're certainly happy that hökümetden aýry guramalaryň raýat jemgyýetiniň bu meseleni galdyrmagy gowzat. Biz bu meseleni gozgap, ol adamlaryň ykbaly barada gürrüň edýäris. Biziň edip biljek zadymyz bu meseleni gozgap Türkmenistanyň hökümetine ol adamlaryň nirede saklanýandyklary, olaryň diýridigi ýa däldigi barada anyk jogap alýançak sorag berip durmakdan ibarat. About where these individuals are and whether they are dead or alive. Türkmen türmesinde ýiten ýylýan adamlaryň käbir garyndaşlarynyň hem azatlyk radiosyndan şu söhbetdeşligi dinlemek mümkin. Siz şolara näme aýtmak islerdiňiz? What I would like to say to them is that their family members, their loved ones are not forgotten. Meniň olara aýtmak isleýän zadym şu, olaryň maşgala agzalary we ezizleri unudylanok. Biz olaryň nirede saklanýandygyny, nähili ýagdaýdadygyny, diýridiklerini ýa däldiklerini anyklamak üçin işlemegi dowam etdireriz. Biz muny anyklaýançak durmarys. And we won't stop until we find out. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele boýunça öz araýşlaryňyzy ýaňy hem belläp geçişmäli biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimde uradyp bilersiňiz.
Habarlar gündelik programmamyzy Lewap welaýatynyň gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherini Dünýä Bazary atly bazar ýykylyp ýerine şäheriň merkezinden 7 kilometr çemesi uzakda ýerleşen täze bazar açylypdy. Häzirki wagt şol bazaryň golaýynda täze bazaryň peýda bolandygy habar berilýär. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäheriniň gün ortasynda noýabr aýynda yapylan Dünýä bazaryndan 10 çakly daş bolmadyk ýerde täze bazar işläp başlady. Bu bazar öz akymlaryny döredi diýseňde boljak. Ma'lum bolýaly, Türkmenawatda döwlet tarapyndan täze bazar gurulyp, geçen garaşsyzlyk bayramy günlerinde Türkmenistanyň prezidentiniň gatnaşmagynda dawaral ýagdaýda ulanmaga berilipdi. Onda söwda orunlary yetmedik 3000den gorak telekeçiniň bir bölegi şu ýere gelip ornaşdy we ýene de bir bazar peýda boldy. Adamlar onu 5-nji bazar atlandyrýarlar. Bu bazarda döwlet tarapyndan gurulan gündogar bazary barada aýtmanyňda da, hatda öňkü Dünýä bazaryndaky ýaly şertler-de ýok. Birlän ikilän dükany, bastyrmany hasaba almasaň, satyjylaryň köpsi açyk asmanyň astynda oturup söwda edýärler. Köpüsiniň oturan ýerleri de çäge. Ýöne kadaly şertleriň ýokdugyna garamazdan alyjylar bu bazardan gözleýän haridyny tapmaň aňsatdygyny, vilayet merkezindäki beýleki bazarlar bilen deňeşdirende bahalaryň da bir näme arzandygyny aýdýarlar. Bu bazarda esasan senagat haritleri, ayakkap, giyim-geçim, awtolaklaryň, motosikleriň ähtiýaçlyk şaýlary, guruluşyk materiallary satylýar. Satyjylardan biri töre 1-2 ýyllykda Dünýä bazarynyň ähtiýaçlyk şaýlar we guruluşyk materiallary satylýan bölümlerini şu ýere götürmek islendiklerini, ýöne telekeçiler göwnemän soň onuň goýup bolsun ellendigini aýtdy. Dünýä bazary yapylan soň telekeçileriň köpüsi alaşsyz bu ýere göçmäge mejbur bolupdyrlar. Olaryň arasynda eýýän ýeňil guruluşyk materiallaryndan dükan we dükanjyklary guranlar da bar. Dükanlaryň hersi degişli harit bölümlerinde ýerleşýär. Bu biz alyjylar üçin amatly diýip söwda gelenlerden biri alym gürrüň berdi. Gap-gaçlar, hojalyk haritlary, egin eşik, çağa haritlary görnüşlerine göre aýratyn hatarlarda ýerleşen, gerek haridyny gözläp tutuş bazary aýlanyp çykmak zerurlugy ýok diýip alym Azatlyk radiosu bilen söhbetleşikde aýtdy. Bazara gelýän alyjylaryň sanynyň gün geçdikçe artyp barýandygyna, bu ýerdäki hyzmatyň olary kanagatlandyrýandygyna garamazdan, onuň täze ýylda ýapyljakdygy barada görüňler peýda bolup ugrady. Telekeçi töre bazaryň yapylma ähtimallygyny döwlet tarapyndan gurulyp ulanmaga berilen täze bazara barýan alyjylaryň sanynyň azlygy bilen düşündirdi. Söhbetleşimiziň aýtmagyna göre, ol bazaryň satyjylaryndan yerli edaralara köp sanly şikayetler edilipdir. Dogry, täze uçurlarında ol bazara barýanlaryň sany az däl ekeni, ýöne şäher bilen arasynyň daşlygy, ular kynçylyklary, iň möhimi de bahalaryň gymmatdygy sebäpli alyjylar öz nazarlaryny şähere has ýakyn bolan bu bazara gönükdiripdirler. Elbetde alyjy öz üçin nire amatly bolsa, şol ýere barýar. Yerli ýolbaşçylar ilatyň isleýlerini nazara alyp, bu bazary yapman, gaýtam, awadanlaşdyrsalar, satyjylar, alyjylar üçin şert töredip berseler gowy bolardy diýip telekeçi töre öz göwün islegini ma'lum etdi. Habarçymyz Osman Halifiň öz maglumatyna belläp geçýärli täze ýylda bu bazary yapylma hopynyň awanýandygyny käbir telekeçiler belleýärler. Bu barada Facebookdaky Bahar atly okuyjymyz adamlaryň arzu hyýallaryny ýykdylar. Bu bazary ýykanlarynda näme bolar diýip öz araýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, bu mesele boýunça siz hem öz araýşlaryňyzda, bellikleriňizde ýa-da maglumatlaryňyzdy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwada telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlyk radiosunda efire giden maglumatlary gaýtadan okap öz araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi azathabar.com web sahypamyza seýahat etmäge çağırýas. Web sahypamda türkmen sanyndan ojak.org arkaly girip bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar ünlü programmamyz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.